Yaşadı hemişelik bir taraf Türkmenistan devletimizin ahıl vilayetinin ata babalarımızın döş gerip qorap bu toprak mukaddesdir dep beyik ýazgyny goýup giden Edil Göktöpe'mizde täzeçil hyzmatlary bilen uludan tanalýan Göktöpe Söwda we Din Jarş merkeziniň Göktöpe toý mekany dünýä ülüňlerini alaýyk gelýän ajaýyp hyzmatlary bilen hyzmat edýär. Özüniň ýaşyk ýyllarynyň Türkmen kino sunatyny, aýdymsa sunatyny, tan sunatyny ullokan goşant goşup beren altyn ýalkap gyýdy, dawarany gutlap geldi. Elbetde ýyllar näçe aýlansa-da ýyllan ogruýunça ýaşap öz durkuny, öz görküni, öz sunatyny ýaş saklayan altyn ýalkap gyýdy. Toý sahnasyna, toý mikrofonuna gelýär. Kunodun Zenan ustady altın ýalkap gyýdy. Özüniň Edil Göktöpe'mide Göktöpe toý mekanynyň hormatyny ýürüýte şekile geçiren klibinden belli eder synagyndan ýaşylyk köpdir anan tanarlardan önüme degen bolmaz feylala bilen Göktöpe'de önüme degen bolmaz feylala bilen Göktöpe'de sen dostum böyle